Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Bakı tarafı yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlayas. Şugun bütün dünya velosiped gününün öňýanyny Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýolbaşçysy David Lapartien hemde Aretsy halkara kampaniýalar toparynyň ýolbaşçysy Igor Makarov bilen onlaýn duşu geçirildi. Hormatly prezidenti bilen Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýolbaşçysy David Lapartien hemde Areti halkara kampaniýalar toparynyň ýolbaşçysy Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýolbaşçy düzüminiň agdaty Igor Makarov bilen geçiren onlaýn duşunyň barşyna ilki bilen Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýolbaşçysy David Lapartien hormatly prezidentimize ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly jenap prezident, bütün dünya velosiped günü münasibetli bayramçylyk çäklaryny tiziň bilen pikir alşmak meniň üçin uly hormat bolup durýar. Geçen ýyl Aşgabat şäherine geçirilen bayramçylyk çägelerini, hyzywsanyna köp sanly adamlary özüne jemleýän velosipedli ýürüýüşi tiziň bilen birlikde gatnaşmak bagty maňa meýser edipdi. Tiziň paratatly ýol başlygyňyzda hemde ýöňden gözükli başlangyçlaryňyz bilen Birleşen Milletler Uramasnyň baş assambleýasy tarapyndan 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip elan etmek hakyna kararnama bir agzdan kabul edildi. Şonuň netijesinde häzirki wagtda her ýylyň 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni hökümine belliýär. Velosiped sport üçin üren uly ähmiýeti bolan tiziň bu halkara başlangyjyňyz üçin Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň adyndan hoşallygymy bildirýän. Şonuň bilen baglykda Türkmenistany velosiped sportuny ýaymakda we ony halkara derejesine çykarmakda bitiren işleriňiziň iqrar hökümini Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýolbaşçy düzümi tarapyndan geçirilen mejlisiň jemleri boýunça hormatly jenap prezident tizi guramamyzyň iň ýokary syýylygy bilen syýylamak hakyna karar kabul edildi. Bu syýylyk aýratyn tapawutlanan şahsiýetlere berilýär we şol sebäpli hem 2007-nji ýyldan bäri bu syýylyga hiç kim munasip bolup bilmedi. Bu syýylygy tiziň bitiren işleriňiziň iqrary hökümini kabul edýär we doly munasipdiňizde berk inanýar. Hormatly jenap prezident, men bayramçylyk gününi hut siziň özüňizi bu ýokary syýylygy gowşurmak isleýärdim. Emma gynansak da häzirki wagtda dünýä howp salýan koronavirus pandemiýasy ýaraly bu mümkin däl. Şu ýerde pursatdan peýdalanyp men Türkmenistanyň koronavirus ýokanjyna garşy göreşmekde bütün dünýä nusxuluk işleri alyp barýanlygyny aýratyn bellemek isleýän. Hormatly jenap prezident, Halkara Velosipedçiler Birleşigine berýän gollugyňyz üçin hyzywsanyna 2021-nji ýylda trek velosportu boýunça dünýä çempionatyny geçirmäge mümkinçilik döredeniňiz üçin size köp sag bolsun aýdýan. Aşgabat şäheriniň Olimpiýa şäherçiliginiň toplumyna girýän ajaýyp ýapyk velotrek binasy şunyň ýaly dünýä ýarşlaryny geçirmäge dol derejede münasipdir. Hemde dünýäde aýratynlyklary boýunça iň ajaýyp binalaryň biridir. Sözümiň ahyryna siziň aly kedretiniz, hormatly jenap prezident, tize Türkmenistany hemde dünýäde velosiped sportuny ösdürmek boýunça alyp barýan asly işleriňiz üçin ýene däwrgedek sag bolsun aýdýan we siziň bilen boljak inniki duşuga sabyrsyzlyk bilen garaşýan. Köp sag bolun jenap prezident. Soňra Areti halkara kampaniýalar toparynyň ýolbaşçysy Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýolbaşçy düzüminiň agdaty Igor Makarov onlaýn arkaly hormatly prezidentimize ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly jenap prezident, siziň Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň iň ýokary syýylygyna munasip bolanyňyz üçin tüýs ýürekden gowanýan. Türkmenistany doglup hemde tejribeli velosipedçi bolmak bilen men ýurdumyzyň ýygyny toparyna çykyş etdim. Men bugün Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýolbaşçy düzüminiň agdaty hökümini bu kararyň üren adalatly kabul edilenligini bellemek isleýän. Çünki siziň Birleşen Milletler Uramasnyň baş assambleýasynyň 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip elan etmek hakyna kararnamasyny kabul etmek wagtda başlangyjyňyzy tutan ýerlik bilen öňe sürenliňizi bu ýysan üçin belläsim gelýär. Sizi Türkmenistanyň velosiped sportuny ösdürmäge, ýurduňyzda uluň ekologiýa taýdan arasy görnüş hökümini velosipedi ýaymaga uly goşunt goşýaňyz. Hormatly prezident, size Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň iň ýokary syýylygynyň berilmegi, dünýäniň velosiped birleşiginiň öňünde bitiren hyzmatlaryňyzyň iqrar edilmeginiň nyşany hökümine möhüm çözgüt bolup durýar. Jenap prezident, geljek ýyl Aşgabatda geçiriljek velotrek boýunça dünýä çempionatynyň siziň golluk bermeňizde ýokary derejede geçirilip, dünýäniň velosiped sportuny ýatdan çykmajak waka öwrülip,
tejribeli velosiped sürücüleri hem-de velosiped sportunun milyonlar çamıştoklaryna ajaýyp sowgat boljakdygyna tüýs ýürekden ananýan. Şeýlekem tidin geljekde de Ählimun Bäkwiň hatirasyna bütün dünýäde sportun bu ajaýyp görnüşini ösdürmäge we ilerletmäge işin ýardym etjekdigini de berk ananýan. Köp sag bolun. Online arkaly duşuň başynda hormatly prezidentimiz Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň hem-de Areti Halkara kampaniýalar toparynyň ýol başlaryna ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly David Lapartien we Igor Viktorovich. Men bütün dünýä velosiped günüň öň ýanyna siziň online arkaly duşan ören şart. Hem şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp sizi şanyň ýagny bütün dünýä velosiped günüň tüýsürekden gutlaýar. Size ber jan sağlyk awadançylyk hem bundan beýlekde ulusnukları arzu edýär. Men bütün dünýä velosiped günü parahatçylyk hem raýdaşlyk, sağlyk hem-de ruhlentik ýaly üýtgüsi gymmatlyklarynyň ähmiýetini görkezýän halkara bayramydyr. Dünýäniň ähli ýurtlaryna giňden bellenýän bir halkara bayramy. Daşky urşawa ýoly garamaga, insan sağlygyny berkitmäge, şeýlem sporda we beden terbiýany ösdürmäge de ýardam berýär. Ýurdumyzda velosiped sportuny ösdürmäge aýratynam üns berilýär. Köpçülikden velosipedli ýürüýüşler asly däwe hem öwrüli. Bu bolsa döwletimizde sport hereketini ösdürmek bilen birlikde raýatlaryň sport bilen meşgullanmagyny hem ýowuşlandyrýar. Soňky ýyllerde Türkmenistan diňe bir iri halkara forumlaryň däli, hem döwlet derejedäki sport ýarşynyň geçirilýän merkezinde de öwrüli. Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň Aşgabat 2020-nji ýylda trek velosporty boýunça dünýä çempionatyny geçirmäge hukuk hem bermäge munyň ýendir hem aýdyň suwutnamasydyr. Men hem fursatdan peýdalanyp bizim ýurdumyzda ulem anam bilýärler üçin Halkara Velosipedçiler Birleşiginde minnetdarlyk bildirýär. Trek velosporty boýunça 2020-nji ýylda geçiriljek çempionatynyň dünýä sport synamasyna şany waka urjakdygyna hem-de Sewit we Ählimun derejede velosiped sportyny ösdürmäge goşakdygyna ananýar. Türkmenistan bu awraly ýaraşlary üstünlikle geçirmek we ören ýokary derejede goramak üçin hem ähli derur çäreleri görür. Men bundan başga Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň prezidenti Jenap David Lapartien'e bu awraly goramanyň ýokary sylagyny goşunyň üçin hem aýryty minnetdarlyk bildirýär. Biz bu sylagy uly hormat goýulmagy hem-de beden terbiýany sporda sürmek goýunça hem alyp barýan döwlet siýasatymyzyň ähmiýetini hem halkara derejedem karar edilmeýän hökmünde de kabul edýär. Hormatly David Lapartien we Igor Viktorovich. Duşuň ahyrynda Türkmenistanyň Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň arasynda hyzmatdaşy ösdürmäge goşýan salamly goşunyň üçin hem size tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär. Size berk sağlyk, wawadançylyk. Jogap berýän barýyşyňyzda bundan beýlekem ulusnukları arzu edýär. Sağ ol. Ýene ortada Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminameler bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Babaýew Rasul Dörtguliýewich işde goýberen düýpli kemçilikler üçin Türkmenistanyň telewiziýany, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetynyň sport teleýaýrymynyň başlyk wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Türkmenistanyň telewiziýany, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetynyň sport teleýaýrymynyň başlygynyň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmek Türkmenistanyň telewiziýany, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetynyň sport teleýaýrymynyň baş redaktory Anna Murat Şarewich Gelliýewiň üstüne ýüklenildi.
Indi bolsa hormatly prezidentimiň garaşdy. Hemişelik beýtarap Türkmenistanyň halkyna iweren gutlaw bilen tanış edýäs. Mehriban halkym, eziz watandaşlar. Sizi güneşli Tomuz Pasynyň nurany günlerini giňden bellenýän halkara bayramy. Bütün dünýä velosiped güni bilen tüýsürekden gutlaýan. Türkmenistan beýtaraplyň mekan elip ýylan ýylla halklary we döwletleri jefleşdirýän bu bayramy başynyň dawarlaryň kalbymyzda garaşdy. Hemişelik beýtarap watanymyzda bolan ýürek buýsanjymyzy hasam joşdurup, täze üstünlikleri hemde rowaşlyklary ruhlandyrjakdygyna berk inanýan. Türkmen halky gadymy döwürlerden bäri jan saglygyny başynyň täjini deňek gelýär. Ata-babalarymyz sagdyny ýaşamagyň milli kadrlaryny esaslandyrmak bilen dünýäniň maddi we ruhy medeniýetine uly goşunt goşupdyr. At şapmak, altyn gabak atmak, görüş tutmak, çelik, keçe, düzdüm ýaly iň gowy gylyk hiýasetleri, sagdynlygy, syňçylygy terbiýelemäge ýardam edýän oýunlar geçmişde de, biziň günlerimizde de halkymyzyň medeniýeti diňje almagy başarýanlygyny, adamy uly hormat goýmagy ýörülge edinendigini güwa geçýär. Häzirki döwürde müňýylyklardan gözbaş alyp gaýdýan milli däplerimizi dowam etdirip, bede raýatlarymyzyň beden terbiýekinde sport bilen köpçülikleýin meşgulanmak üçin ähli mümkinçilikler döredýäs. Sportun asırlar boyu dowam edip gelýän milli görnüşleri bilen birlikde dünýäde giňden ýaýran hemde olimpiya oýunlarynyň düzümine gerdilen uğurlaryny giňeldýäs. Bu wagtda ilatyň saglygyny berkitmäge, ekologiýa taýdan awadançylygynyň derejesini ýokurlandyrmaga ýardam berýän, hemde uly geljek bolan velosiped sportuny izgiderli ösdürýär. Velosiped sportunyň häzirki döwürde köpçüliklerin hiýatete eýe bolmagy, ilatymyzyň sportunyň bu görnüşine bolan köwetiniň ýokurlanýanyny görkezýär. Velosipedli gedenen jetmek täsiri din jalşy bilen utgoşdurulýar. Velosiped sportu bilen meşgulanmak, milli bayramçylyklar we şanly senler münasibetli işçiň velosipedli ýürüýüşler guramak ýurdumyzda asyrly däwe urly. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 25 ýyllygynyň giňden bellenýän ýylyna da Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan esaslandyrylan bütün dünýä velosiped güni münasibetli paýtatymyzyň gödel künjegini, şäkerin görküni hasam artyrjak velosiped binasyny açýar. Şeýle-de ýurdumyzyň iri sport toplumlaryny, stadionlarda beden terbiýe, sport şäherlerini aýdym sağly dawarlar geçirýär. Munyň özi bütün dünýä velosiped gününiň jemgyýetçilik durmuşyny tutýan orny puwtulandyryp garaşdy. Hemişelik beýtarap watanymyzda parahatçylyk we raýdaşlyk, sagdynlyk we ruhy bilenlik ýaly umumy adamzat gymmatlyklarynyň giňden dawarlanýanyny tasdikleýär. Mehriban halkym, edi diýarymyzda durmuş ykdysadyň kuwatly döwleti urmak, ýurdumyzyň medeni ötüşi, halkymyzyň bagtyarlyk hemde awadançylygy, jemgyýetimiziň sagdynlygy, nesillerimiziň beden we ruh taýdan sağlaşykly ötüşi bizden baş maksadymyzdyr. Bu orada biz milli maksatnamalary, toplumlaryň özgertmeleri üstünlükli durmuşy geçirýär. Gaýsy döwrüň içinde garaşly döwletimizde dünýä ölçeglerine laýyk gelýän iri sport hemde atçylyk sport toplumlary, stadionlar, sport mektepleri, olimpiya şäherji guruldy, döwrewap sport düzümleri dördürli. Halkymyzyň awadançylygynyň we bagtyarlygynyň bekbidine paýtatymyz Aşgabatda, vilayat merkezlerini öňde barjy, innovasion tehnologiýalar ornaşdyrylan saglyk goraş merkezlerini, ýürütülüşdirilen hastahanalary, şipahanalary gurmak, dünýä ölçeglerine laýyk gelýän öňde barjy saglyk goraş ulgamyny döretmek arkaly bu ugurda da ul ötüşler gazanly. Häzirki döwürde Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadyň ösdürmek maksatnamasyna laýyklykda şäherdir owalarymyzdaky beden terbiýe we sport disgalarynyň we binalarynyň ulgamyny giňetmek boýunça toplumdan işler dowam etdirýär. Biz halkara sport hyzmatdaşlygyny puwtulandyrmaga da ul üns berýär. Halkara Olimpiya Komiteti, Aziýanyň Olimpiya Geňeşi, Birleşen Milletler Guramasynyň ötüşiň we parahatçylygyň hatyrysyna sport boýunça halkara bürosy, UNESCO-nyň beden terbiýe we sport boýunça hökümetary komiteti, bütün dünýä saglyk goraş guramasy, halkara we sevtary sport guramalary bilen hyzmatdaşlygy barha giňeldýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan her ýylyň 3-nji iýunyny bütün dünýä velosiped gününi bellemek hakyndaky kararnamanyň bir agzdan kabul edilmegi beýtarap döwletimiziň parahatçylygy, dostlugy, oňyň hyzmatdaşlygy puwtulandyrmak ugrundaky başlangyçlarynyň dünýä birleşigi tarapyndan izgiderli gollanýanyny şaýatlyk edýär. Mehriban halkym, eziz watandaşlar, sizi bütün dünýä velosiped günü bilen ýene-de bir gedek tüýsürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, eksilmez bagyt, maşgala awadançylygyny, bede wady bilen ötüşleriň täze biletliklerini tarap, ynymly öňe barýan eziz watanymyzyň mundan beýlägem
gülle vesme uğruna alıp barayan işleriňizde ul üstünlükleri ardy edýän. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Eni bolsa hormatly prezidentimiň adyna gelen hat bilen tanış edýäs onu şeýle diýilýär. Onuň aly hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň aly hedratiňiz. Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň adynyň Türkmenistanyň sporty we olimpik hereketini östirmäge uly goşandygyňyz üçin tüy sürekden hoşallyk bildirýän. Bütün dünya velosiped gününiň bayram edilmegi münasibetli Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýolbaşçy komissiyasiniň dünyada velosiped sportyny östirmäge goşan çeksiz goşandygyňyz üçin sizi iň ýokary sylagy hemde onuň sertifikaty bilen sylamak barada karary bir agızdan kabul edenligini habar bermäge şatdyrm. Size Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň iň ýokary sylagyny gowşurmak menne uly kanagatlanma duýgusyny döredördi. Emma dünya ýüzüne emele gelen ýagdaý bilen maglykda bu hormatly wezipäni ýerine ýetirmek mümkin bolmaýar. Şu sebäpde size Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň iň ýokary sylagyny 2020-nji ýylyň 2-nji iýunyny onlaýn duşlukda görkezmegi özüm üçin hormat saýaryn. Hormatlamak bilen David Lappartien, Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň prezidenti. Milli liderimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna Türkmenistanyň başlanýy boýunça Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň degişli kararnamasy bilen isatlandyrylan bütün dünya velosiped güni şeýlede döwlet başlarymyzyň dünýäde velosiped sportyny ösürmekdäki bakatyna ýetip bolmajak uly goşundy üçin Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň iň ýokary sylagy bilen sylaglanma münasibetli köp sany gutda hatlar gelip goşýar. Hatlarda hem de telegramlarda bu halkara bayramçylygyň parahatçylyk, dowaftanlyk we insanperwerlik ýaly umumy adamzat gymmatlyklary alamatlandyrýanyny talýar. Munyň özi halkymyzyň agdybirligini we jeftigini hem de sağdan durmuş ýölgelerini agrarlygyny görkezýän milli sinenamamyzyň aýratyn senesdir. Döwlet hem de jemgyýetçilik işgalleri hormatly prezidentimiz şanly bayramçylyk bilen mehirli utlap, milli liderimiz berkcan saglyk, uzak we bagtly ömür. Watanymyzyň mundan beýlägim gülle besmegine. Tutuş adamdadyň awadançylygynyň bekbidine gönüktirilen köp taraply işlerini täze üstünlikleri tüy sürekden ardy edýärler. Döwlet başlarymyz Gurbanuly Berdimuhammedow bütün dünya velosiped güni hemde Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň iň ýokary sylagy bilen sylaglanma münasibetli ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Avdiýew, Agamadow, Amanow, Durduliýew, Galyjew, Meredow, Müşfikow, Uravgelliýew, Öwedow tutdular. Milli liderimiz meclisiň deputatlarynyň adynyň Mehmet Wagtdy. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgalleri mehirli we tüy sürekden utdular. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň sewitleriniň ýaşaýjylarynyň adynyň Ahal welatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welatynyň häkimi Atahalliýew, Daşowut welatynyň häkimi Nadar Muradow, Lewap welatynyň häkimi Amangelliýew, Mar welatynyň häkimi Anna Berdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Galyjew gutdular. Hormatly prezidentimiň adyna ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy idaralarynyň ýolbaşlary gutlaw hatlaryny berdiler. Milli liderimiz Gurbanuly Berdimuhammedow bütün dünya velosiped güni hemde Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň iň ýokary sylagy bilen sylaglanma münasibetli saýlawlary we salat aşklar geçirmek baradaky merkez toparlyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Finagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärde şarklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Wenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Mahtumlar Naky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanynyň iş dolandyrsy, parahatçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy we köp sany beýlekler tüy sürekden utdular. Eni bolsa hormatly prezidentimiň adyna Urada bayram münasibetli gelen gutlawlar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanışdyrjak gutlawymyz şeýle diýilýär. Onuň aly hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Mukaddes Urada bayram münasibetli Siriýa Arap Respublikasynyň halkynyň adynan hemde öz adymdan tüy sürekden çykýan gutlawlarym iýermek meniň üçin ul hormatdyr. Size berkjan saglyk, bagtyarlyk, uzak ömür. Siziň halkyňyzda we tutuş musulman ümmatyna bolsa afugdalyk we öňde goýulan maksatlara ýetmek baradaky iň gowy arzuwlarym ýolaýan. Tüy sürekden hormatlamak bilen
Başar al-Assad Suriya Arap Respublikasynyň prezidenti. Bu da şeýle diýilýär. Onuň arkedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Mukaddes Orady bayramy münasibetli gutdawlarymy kabul edin. Indoneziya Respublikasynyň prezidenti Joko Widodo maşgalaty bilen. Yurdumyzyň Ahal Balkan Daşowy Lewap we Mar welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiň 1 iyunyny sany wizo aragatnyş arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wediýetlerini ýerine ýetirmek ýollar keskinlenli. Maslahatlara welaýat, şäher we etrap häkimlikleriniň jogapkar işgärleri, welaýat derejesindäki idara karhanyň ýolbaşlary, o final toplumynyň hünärmenleri we beýleki değişli adamlar gatnaşdylar. Maslahatlarda çıkıp geplen adamlar hormatly prezidentimiň sany wizo aragatnyş arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wediýetlerini şunyň baş wediýetleri hökümine häsiýetlendirdiler. O final toplumyny Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylynyň gally urugyny guramaçylykly geçirmeň, her bir işi ýürüýti meýilnama laýyklykda ýerine ýetirmeň möhümdigi bellenli. Ýurdumyzyň gallaçylary her ýylda agykinlerden bol hasyl almaň kämil tejribesini topladylar. Bu asly dep şuýl mahsus bolmalar diýilip çykyşlardan aktarly. Ýurdumyzyň ministrler kabinetiniň 29-njy maýda geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiň orok mögsümine ak pata bermegi yer eýeleriniň buýsunjyny artdyrdy. Bu mögsümi ýokary guramaçylyk derejesine geçirmege aýratyn aksam taýýarlyk görüldi. Boğdoyun bereketli hasyly güneşli diyarımızda azyk howpsuzlygynyň üpçünedilmeginiň möhüm şertdir. Gowaçylary ýokary derejede ýydak etmeň, ekinleri ziýankeşlerden ygtybarly goramagyň, göýek we bakçy ekinleriniň bol hasylyny kemale getirmeň. Hemde bu ekinleriň ikisiniň güýçlük mögsümine ýokary derejede taýýarlyk görmeň wediýetler bardy, maslahatlarda jekmejek gurrun edildi. Thomas Sewerny ýurdumyzyň ähli ýerine ýangyn howpsuzlygynyň düzgünleriniň puta berja edilmeginiň möhümdigini üns çekmek bilen maslahatlarda çykyp geplen hünärmenler bu ordaky wediýetler anyk kesgitdiler. Şol wediýetleriň bir kimte ýerine ýetirilmegi derwäsdir. Maslahatlarda hormatly prezidentimiň ýürüýti kararlaryna hemde owy özgörtmelerine laýyklykda bina edilen disgallarda işleriň alınıp barylşyna dogry seljerme berildi. Hemişelik beýtaraplamyň 25 ýyllyk toýunyň uludan tutuljak ýylyna olar bellilen möhletlerine ulanmaga berilmeliler. Hemde hil derejesi boýunça aýratyn tapawutlanmalylar. Welaýat häkimliklerine geçirilen maslahatlarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2020-nji 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny östirmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan işleri, bilim, saglyk goruş, medeniýet we sport ulgamlaryny işleriň gurulşyna, hormatly prezidentimiň ulal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişine seljerme berildi. Bu wediýetler keskinlendi. Maslahatlara gatnaşjylar hormatly prezidentimiň adyna hoşalyk sözlerini aýtdylar. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň tawşyryna laýyklykda şuwun Türkmenistanyň halk maslahatynyň meselelerini we konstitusiýon özgörtmeleri halk maslahatynyň agdalary bilen aralyp maslahatlaşmak maksat bilen Türkmenistanyň konstitusiýasyny ütkötmeler we goşmaçylar giyirmek bardy gelip boşýan teklipleri öwrenmek. Hemde umumlaşdyrmak boýunça konstitusiýon toporuň ýanyna dördülen iş toporunyň Daşow welaýat häkimligine göçme maslahaty geçirildi. İş toporunyň göçme maslahatyny Türkmenistanyň konstitusiýasyny ütkötmeler we goşmaçylar giyirmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň metbuatda çap edilen tasdimaty boýunça welaýatda alınıp barýan işler, tasdima bardy berilen teklipler Türkmenistanyň kanun çykarjy wekilçilikli edarasynyň iki palataly gurulşynyň dördülmegi bilen maglykda ýurdumyzyň kereket edýän kanunlaryny degişli ütkötmeler we goşmaçylar giyirmek meselleri aralyp maslahatlaşyldy. Şunna döwleti dolandyrmaň demokratik ülgelerini mundan beýlägim kämilleşdirmek boýunça hormatly prezidentimiň başlangyjynyň ilatymy tarapyndan dol golly we eýe bolýany aýratyn bellenli. Hemde ýurdumyzda taryhy özgörtmeler durmuşy geçirýän milli liderimize alkyş sözler aýdyldy. Maslahatyň dowamyny Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk görmeň meselleri we bu orda welaýatda alınıp barýan işler aralyp maslahatlaşyldy. Şeride maslahatda hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň kanun çykarjy wekilçilikli edarasynyň işini kämilleşdirmek bardaky taryhy başlangyjynyň möhüm ähmiýetini, Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň tasdimasyny beýan edilen kadaryň many mazmuny ilaty düşünürmek. Hemde welaýatda Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk görmek boýunça alınıp barýan işleriň möhüm ugurlary keskinlendi. Şuwun online görnüşünde Türkmen tatar gepleşikler geçirildi. Gepleşiklerde hyzmatdaşlygy östirmeň meselleri aralyp maslahatlaşyldy. Mejlisiň dowamyny ýurdumyzyň Russiýa bilen iki taraply hyzmatdaşlygynyň gün tertibinde Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasynyň sebitleri bilen özara gatnaşyklarynyň aýratyn orun eýleýänligi bellenip geçildi.
Olaryň arasynda Tatarstan Respublikasy, Astrakhan oblasti, Sankt-Peterburg we beýleki sebitler bilen alınıp barlayan hyzmatdaşlyk aýratyn bellälikdir. Duşuň marşyna taraplar hyzmatdaşlygyň işçileşdirilýändigini, şeýle-de sowda ykdysady, ylmy texniki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki türkmen tatar iş toparynyň netijeli hereket edýändigini aýratyn belläp geçdiler. Öňkü kazanyl ulalaşyklaryň esasynda türkmen tatar gatnaşyklarynyň himiýa ulgamyny bilelikdäki tasamallaryň giňeldirilmegi, awtolog tehnikasynyň üpçündirilmegi, senagat, bilim kemde beýleki möhüm uğurlarda hyzmatdaşlyk etmek ýaly uğurlar boýunça has işiň ösürilýändigine nyktalyp geçildi. Şugun paýtagtymyzda mektep okuwçylaryny gökderedäki çağalar sagaldyş merkezlerini uğratmaň däwi uğurlanan ajaýyp dawarasy boldy. BTS'in kunjökdäki merkezler her tapgarda ýurdumyň ekli kunjöklarynyň çağalaryň 7000den gowragyny kabul edýär. Häzir Türkmenistanyň çağalar sagaldyş merkezleriniň ekletinde Tomysky mögtüm badalgaldy. Din zalyan ilkinci ýaşlary eýem gökderäniň jülgelerine hemde vilayatyň merkezlerine ýerleşen din zalş merkezler kabul etdi. Paýtagtymyzdaky çağalar we ýetkinjekler köşküniň öňündäki meýdansada din zalma ugrayan dörejlik toparlarynyň hemem çağalyň gatnaşmagyna meden çäre guraldy. Şowgunly aýdymlary we joşgunly tantlary, şadiýan taknyn çykyşlary, çağalar aýdymta toparlarynyň iýsiň din zalma halyan ýaşan köýerleri dörejlikli sowgat boldy. Paýtagtymyň we ähli welaýetliň mektep okuwçylarynyň bayramçylyk görnüşinde bedelen awtobuslar aýdym salyň aslynda ýola düşdiler. Şol awtobuslar tiz wagtdan olary Gökderedäki Täsin TV'gi din zalş merkezlerine Tomysky başdan geçirmeleri tarap alyp gitdi. Döwletimiz ösüp gelýän Türkmenistanyň Tomysky din zalş döwrüni şadiýan we peýdaly geçirmegi, Köpetdaň TV'gi jülgelerine hemde welaýetliň sagaldyş merkezlerine din zalma we saglyklaryny berkitmek üçin aladalar etdi. Köpetdaň jülgelerindäki din zalş merkezlerine de sagalary şatlykly we dawraly garşyladylar. Din zalma gelen ýaşlaryň dawraly ýörüşi Tomysky din zalş merkezleriniň himmetini gurşap aldy. Ajaýyp dawralarda mektep okuwçylary türkmen halky ertekleriniň gahrmanlarynyň keşiplerine çykyş etdiler. Çağalyň joşguny aýdym taly çykyşlar bolsa, ajaýyp berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň şanyny bilen fena bolup ýanglandy. Din zalş döwrüniň çağalyň durmuşyna ýatdan çykmajak dürli we gyzykly çärelere baý bolmak üçin iň döwri wagt din zalş merkezleri çağalyň wagtlaryny peýdaly hemem şadiýan geçirmek üçin himme zerur şertleri ýedir. Bagtyar çağalyň ýurdunyň bu köşklerini oýunlar hemem beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak üçin ajaýyp meýdançalar ýerleşdirilendir. Tansalary, kompýuter tehnologiýalary merkezleri, il işler gurnaklary, teatr we şekillendiriş studiýalary gurnalandyr. Durly görnüşli isleýleri netlenen baý kitap gadnasy bolan kitapxanalar işleýär. Hemişe ol şeýle çağalyň hemme taraplaryň din zalşyny gurmak ministrlikleň we pudoklaryň düdümleň bilim, medeniýet, saglyk görüş we derman tenaty, sport we ýaşlar teatraty ulgamynyň hünärmenleri, jeňçilik guramalarynyň wekilleri öňünden taýýarlyk gördüler. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne beden we ruhy taýdan sagdy netli kemale getirmek döwletimiziň baş aladalarynyň biridir. Muň üçin Türkmenistanyň milli liderimiziň ýolaşylygyna ýaşazyk ýyleşlerimiziň münasip bilim we terbiýe almagy, beden terbiýe, sport, aýdymsaz, edebi çeper dörüjülük bilen meşgullanmagy hemem köp ugurlar boýunça zekinlerini ösdürmek mümkinçiligi eýe bolmak üçin ähli işler edilýär. Ýurdumyň bagtyar çağalary bilen bir hatarda ahal welaýatynyň çağalar hem gökdere jülgetindäki bagtyar netiller we Kakhetranyň Hiwawat jülgetindäki ýaşyl ýaýla sagaldyş we din zalş merkezlerine din zalmak üçin şowhun şatlykda dawraly ýagdaýda ugradylar. Şu münasibetli aýdym saatly dawra geçirildi. Çağalar dörüjlük toporlarynyň, orta mektepleriň hemde çağalar baglarynyň aýdym sazmyşdoklarynyň päk çağa kalpları bilen bilent joşuny ýerine ýetiren çykyşlarynyň hoşowady alytlara ýaňsaldy. Döwrümizin bagtyar çağalary dürli suratlar bilen bedelen awtobuslarda ýol Owropa aýtatymyz Aşgabat şäheriniň owdan kaşan binalaryna, döwrewat besgalaryna sin etdiler. Çağalaryň gökdere jülgetindäki bagtyar netiller çağalar sagaldyş we din zalş merkezine garşy alynş dawarasy boldy. Dawarada watanymyzyň milli liderimiziň rowaç işlerini, ajaýyp döwrümidi hemde bagtly çağaly watpedýän joşurly aýdym sazlar belentden ýanglandy. Sagaldyş we din zalş merkezine din zalyp bu wagtlaryny hoş geçirjek bagtyar çağalar milletiň gahrman arka dagyna özleriniň päk kalplaryna çykýan ýürek buýsançlaryny beýan etdiler. Bagtyar çağalaryň welaýatyň Kakhetranyň Hiwawat jülgetinde ýerleşýän ýaşyl ýaýla çağalar sagaldyş we din zalş merkezine hem kabul etmek çäreleri guruldy. Bu ýerde ýaýwanlandyrylan şäherler ajaýyp durmuşymyz üçin hormatly prezidentimize ýaş neslin wekilleriniň öz boşly hoşallygyna öwrüli.
Çağıların Tomuzka deyin jaş mövsüminin ilkinci tapqırının başlanma münasibetli gorolan durly täsirli meden sport şäherleri Balkın welaýatynyň ähli etraplardyr şäherlerine de ýokary derejede ýaýwanlanyrly. Balkın awa şäheriniň gödel kunjowyna ýerleşýän Altyn Nur deyin jaş merkezinden badalygy alan dawaral şäherler toplumy şäheriň çar tarapyny gorşap aldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ruhulent nesilleri at bilen gorolan dawaralar eksilmez joşgyna aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Balkanly körpeleriň ýerine ýetiren döwri wap aýdym sazlar bolsa, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň gahryman arkadamyzyň bütün älim içre meşhur bolan beýik işleriniň, dostlugynyň, bagtyar çağalyň ajaýyp basypyna urulyp, alyslara ýaňsaldy. Soňra çağalar welaýatyň Serdar şäherindäki deyin jaş merkezine tarap ýol rowany boldular. Olar ýol ugra welaýatyň ajaýyp gözelliklerini synap, bagtyarlyk döwrümizin eşletlerine uýsanmak bilen mehriban, gahryman arkadamyzyň adyna eksilmeýän alkyşlaryny aýtdylar. Serdar şäherindäki dürdäne çağalar sagyldyş we deyin jaş merkezem bugun çağalary mehirli garşaldy. Bu ýerde ruhulent körpeler özleriniň döwri wap deyin jalmaklary we wagtlaryny şadyan geçirmekler üçin hemme tarapdan giň mümkinçiliklerdir. Şertleri döwreden gahryman arkadamyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Bagtyar çağalygy, döwletli döwranymyzy, dostlugyny, tebigat gözelliklerini, ýurt asudalygyny, parahatçylygy wasbeden ruhulent aýdym sazlaryň alyslara ýaýran joşgyny owazlary bolsa, körpeleriň şadyan sesleri, erkany gülküler bilen utgaşyp, bu täsin kunjowyň şadlyk şowkyny hasam artdyrdy. Ruhulent körpeleriň gatnaşmagyna Balkın welaýat taryhy we ülkän öwrenç muzeýine, welaýat kitapxanasyna şeýlede welaýatyň taryhy we gözel ýerlerine gorolan gedelençlerim ýatda galjylygy bilen tapawutlandy. Daşudan aýtynada ýurdumyň ähli kunjoklaryny bolşýal çağalyň Tomuzka deyin jaşyny ýokary guramaçylyk derejetine geçirmek üçin ähli şertler döredildi. Türkmenistan beýtaraplaryň mekaneriniň Tomsunyň ilkinji günleri körpe nesiller üçin ýatdan çykmajak pursatlary betlendi. Mekdep okuwçylaryny Tomuzka deyin jaşyna ugratmak dawaralary täsirli çärelere baý boldy. Şatlyk şowkyna betlenen dawarada çağalyň aýdymta tan toparlarynyň çykyşlary hemmelere şatlyk baýlady. Şatlykly pursatlardan soňra çağalar Daşowut welaýatynyň Bagtyar nesil atly çağalyň sagyldyş we deyin jaş merkezine tarap ugraldylar. Bu mögtümi ýokary guramaçylyk derejetine geçirmek üçin merkezde ähli zerur şertler döredildi. Deyin jaş merkezine çağalar öýler üçin döredilen şertler bilen içkin tanışdylar. Bu ýerde olar ruhulent çykyşlary bilen garşylandy. Gorkana amaratda guralan dawralar kim bilen göwünlerini göterdi. Aýdym sazlar çykyşlary çağalyň öýlerde ýysan goşuldylar. Ýerine ýetirilen aýdym sazlarda arkadagy prezidentimiziň çağalar üçin edýän beýik aladalary belentden wasp edildi. Toplumyň içinde durly sergiler ýaýwanlandyrly. Bu ýerdäki muzey hemde kitapxana körpelen göwünlerinden turdy. Olarda her güni gydykly hemde täsirli geçirmek üçin ähli şertler üpçün edilipdir. Wähmet we oýun otoglary, çağalar üçin netlenen attraksion oýunlary, sport meýdançalary mögtüme bir kemse taýýarlandyr. Sportyň durly görnüşleri boýunça geçirilen ýarşlar diýsen täsirli boldy. Bagtyar çağalyň aýdymta tans, skripkaçylar toparlarynyň ýerine ýetiren çykyşlary Bagtyar çağalyň bagyt mukam bolup ýanglandy. Mekdep okuwçylarynyň Tomuzka deyin jaşlary Daşowut welaýatynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň belent ruhyna laýyk geçiriler. Ülkemiziň çar kunjuna bolşýaly ýurdumyzyň Lewap welaýatynda çağalaryň Tomuzka deyin jaş mövsüminiň çäklaryna, çağalar sagyldyş deyin jaş merkezleriniň, çağalar deyin jaş meýdançylarynyň işine ullan badalga berildi. Esasy dawaralar Türkmenawa şäherindäki beýtaraplyk selgähine geçirildi. Ýokary joşgyna beslenen ajaýyp pursatda körpe nesillerin ýerine ýetirmeginde ýurdumyzyň şanyny ösüşlerini, bagtyar çağalygy, eşletli zamanymyzy tebigat gözelliklerini wasp edýän şirni wazy aýdym sazlara ul orun berildi. Yeri gelene beýlek geçdik. Welaýatyň etrapdyr şäherleriniň orta mekdepleriniň binýadyny 77 fan çağalar deyin jaş meýdançylar döredilip, mövsümiň her tapyryna çağalaryň 4000 ogly deyin jalýa. Mövsümde Türkmenawa şäherindäki bagtyarlyk çağalar sagyldyş deyin jaş merkezine her tapyrda 300 çağanyň wagtlaryny sapaly geçirmekler üçin ähli zerur şertler göz öňünde tutulyp, durulmaýan köpçüliklen çäreler meýilleşdirilýär. Ansan durmuşy çağa joşgyny, çağa gülküleri bilen bedelenni, özüniň bagtly beýanyny tapýar. Şadyan çağalar gahryman arkadamyzyň körpe lewaplara peşkeş beren, gadymy Jeyhunyň çep kenaryna ýerleşýän bagtyarlyk çağalar sagyldyş deyin jaş merkezine geliler. Şany waka münasibetli aýdym sazda çykyşlar ýaýwanlanyrly. Çağalar öz çykyşlaryny tebigatyň owadan kunjowyna, gadymy Amy derýanyň çep kenaryna gurulup ulunulmagy berilen döwri wap çağalar sagyldyş deyin jaş merkezi üçin milli liderimiz tüý süreklerinden çykýan sag bolsunlaryny beýan etdiler.
Ajaýyp pursatlarda watan mukaddesligine awadan durmuşymyzy bagtly çağlagy taripleýän şirin mukamly aýdymlar belent keňlerde ýerine ýetirilip, çağ kalplarının joşguny körper aýatlamydan hormatly prezidentimize egsilmez alkyşy, çuňur hoşalyklary bolup ýaňlandy. Mögsümiň dowamyna ýürüýte tasdiklanan meýilnama laýyklykda durly medeni köpçüliklerin hemem sport şäherlerini ýygderli geçirmeklep, gedelençler der syýahatlar gurnamak göz öňüne tutulypdyr. Şeýle ajaýyp deskalarda din jalmaga döredilen giň mümkinçilikler üçin körpe nesliň wekilleri gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýa ýylyna çağılan Tomutky din jaş mögtüminiň başlanmagy münasibetinde Mary welaýatyna geçirilen durly dawraly çäherler hem şatlyk şowkyna we ýokary ruh welentlige betlendi. Welaýatyň Şadiýan we Bagtyar çağalarynyň uly ruh welentlik bilen gatnaşmaklaryna geçirilen bu günki dawralar Mary şäherindäki 24-nji mektebine giňden ýaýbaglanan aýdym sally çähereden başlandy. Bu ýerdäki dawra tamamlanandan soňra Şadiýan çağalar durly şekiller bilen bedelen awtobuslarda hormatly arkadagymyň welaýatyň Bagtyar körpelerine sogat beren, arkadagyň Bagtyar nesilleri atlı çağalar tağılış ve din jaş merkezine tarap uğradılar. Çağalar yol uğra şehir merkezine bina edilen Vilayet Tarihi Ülkeni Urunç Muzeyine hemem Vilayet Kitapxanatyna aýlanyp gördüler. Çağının qadim Merwin Meden Tarihi Döwlet Gorokxanatynyň çäginde ýerleşýän ýadygarlyklar toplamyna gedelençlerim täsirli boldy. Bagtyar körpeler ýoluň bütün dowamyny şatlyk şowkyna betlep, arkadagyň Bagtyar nesilleri atly çağalar tağılış we din jaş merkezine uly şowkun bilen geldiler. Dawran dowamyna çykyşlaryň ähletinde bagtly çağalaryň ýurdu bolan watanmyzy, gahrman arkadagymyň ýurdumyň geljegi bolan ýaş nesillerimiz barada edýän ägert uly aladalary, durmuşymyzyň bedegi bolan gül gunça deňelýän körpeler we Tomuz patynyň şatlykly pursatlarynyň wasby öz beýan tapdy. Tomuzky din jaş mögtümine welaýatyň çägindäki 2 tane çağalar tağılış we din jaş merkezine hemem orta mekteplerde döredilen 84 tane meýdançalarda çağanyň uly toparynyň öz boş wagtlaryny peýdaly, manyly, şadiýan we sapaly geçirmekler üçin ähli mümkinçilikler bar. Hormatly arkadagymyň çağalyň Tomuzky din jaş mögtümine döwrap guramak, olaň din jaş günlerini peýdaly geçirmek bilen bagly berýän tawşyryklaryndan ugralanyp, orta mekteplerde döredilen meýdançalarda geçirilen dawralarym ýokary ruh welentlige betlendi. Dawralyň dowamyna çykyş edenler çağalara bugünkü şatlykly günler münasibetli gutluk sözlerini aýtdylar we din jaş mögtümlerini manyly hemde şadiýan geçirip, umut din jalmaklaryny arzuwladylar. Hormatly anlardyň bolsa ýurdumyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 2-nji iýuny saat 20-den 3-nji iýuny saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň Howa maglumat gurulunyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatynyň azken bulutly howa bolup, gün ortagy matardan tiýle sekundda 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus ysy. Kenarky taraplaryna bolsa 29-34 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny azken bulutly howa bolup, Demirazak gün matardan tiýle sekundda 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Mary welaýatyny azken bulutly howa bolup, Demirazak gün ordan tiýle sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 20-25 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna azken bulutly howa bolup, Demirazak gün ordan tiýle sekundda 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 21-26 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Daşawdy welaýatyny azken bulutly howa bolup, gün ortagy nordan tiýle sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 21-26 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulutly howa bolup, Demirazak gün matardan tiýle sekundda 9-11 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 23-25 gradus maýl, gündüzine 38-40 gradus ysy bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 3-üne magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanyny arşylýar.
Merhabanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda tüşüretdiňi. Ýakly tüşüň üzerine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun ýa-da